Salam mähriban tomaşaçylarymyz! Atavatan TV-de Atavatan habarlary. Hormatly tomaşaçylarymyz, bu gün size ýetirmek isleýän habarlarymyzyň biri diplom ykrar etmek, zerur resminamalaryň sanawy barada. Mähriban tomaşaçylarymyz, daşary ýurt döwletiniň ýokary we orta hünär okuw mekdebi tarapyndan berlen resminamany Türkmenistanyň çäginde ykrar etmek işini geçirmek üçin zerur resminamalaryň sanawyny Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň Inewosiýa maglumat merkeziniň saýtyna salgylanyp size ýetirýäris. Bellemeli zat, bu sanawy size öň birnäçe gezek ýetirenligimizi hasaba alyp, bu sanaw boýunça amal etmezden ozal, öň sanawyň iň soňky wersiýasyny Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň Atavatan Türkmenistan nokat kom saýtynyň bilim sahypasyna girip almagy maslahat berýäris. Mähriban ýaşlar, daşary ýurt döwletinde berlen diplomy Türkmenistanda ykrar etmek üçin zerur resminamalar. Türkmenistanyň halkara şertnamalaryna laýyklykda, Türkmenistanyň Bilim ministrligi tarapyndan maksatlaýyn okuwa iberilen Türkmenistanyň raýatynyň resminamany ykrar etmek baradaky arzasy ýa-da. Türkmenistanyň halkara şertnamalaryna laýyklykda, Türkmenistanyň raýatyny maksatlaýyn okuwa iberen Türkmenistanyň ministrlikleriniň, pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň resminamany ykrar etmek baradaky haty ýa-da. Türkmenistanyň çäkleriniň daşynda hususy tertipde okan adamyň resminamany ykrar etmek baradaky arzasy. Ýokary we orta hünär bilim hakyndaky, ýagny Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygynyň agzasy bolmadyk ýurtlarda berlen resminama kanunlaşdyrylan bolmaly. Resminamanyň Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjime edilen iki sany nusgasy. Ikinji ýokary bilim hakyndaky resminama, magistr derejesi hakynda resminama, hünär biliminiň ýa-da akademiki kepilnamanyň binýadynda okuwyň gysgaldylan görnüşinde okalyp alnan resminamalar ykrar edilende, ozalky bilim hakyndaky resminamanyň Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjime edilen iki sany nusgasy. Ýokary hünär biliminiň ikinji basgançagy, ýagny magistr derejesi baradaky resminamalar ykrar edilende, bakalawr derejesi baradaky resminamanyň Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjime edilen, ykrar edilen bolsa ykrar şahadatnamasynyň hem iki sany nusgasy. Okuw dersleri, okuw sagatlarynyň möçberi we her okuw dersi boýunça bilimlere goýlan bahalar görkezilen resminamanyň goşundysynyň ýagny hasap-synag sanawnamasyndan göçürmäniň Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjime edilen iki sany nusgasy. Şu gözükdirijiniň altynjy böleginiň ikinji bendiniň B-D kiçi bentlerine degişli resminamalary beren Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygyna agza ýurtlaryň bilim edarasynyň döwlet ýa-da halkara akkreditasiýasyny geçendigi baradaky resminamanyň okuw mekdebi tarapyndan tassyklanan göçürmesiniň şol döwletde göz öňünde tutulan halatynda Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjime edilen iki sany nusgasy. Daşary ýurt döwletiniň bilim ýa-da bilim çygrynda dolandyryşy amala aşyrýan edarasynyň şu aşakdaky maglumatlar görkezilen resmi haty ýa-da arhiw kepilnamasy. Ýokary we orta hünär okuw mekdebinde, eger-de olaryň sany birnäçe bolsa, ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul edilen we okuwy tamamlan senesi hem-de bilim edarasy tarapyndan göz öňünde tutulan halatynda ýokary we orta hünär okuw mekdebi boýunça çykarylan buýruklary okuwyň görnüşi, Hünäri, taýýarlyk ugry boýunça okuwyň kadalyk ölçeg möhleti resminamanyň goşundysynda görkezilmedik bolsa, resminamanyň san belgisi, bilim edarasynyň guramaçylyk-hukuk görnüşi, resmi hat ýa-da arhiw kepilnamasy, asyl nusgasy daşary ýurt döwletiniň bilim ýa-da bilim çygrynda dolandyryşy amala aşyrýan edarasynyň blankda ýazylan onuň ýolbaşçysynyň goly bilen tassyklanan Garaşsyz Döwletleriň Arkalaşygyna agza ýurtlaryň döwlet bilim edaralary üçin döwlet tugraly möhür basylan görnüşde bolup, ol Türkmenistanyň döwlet diline resmi terjimesi bilen bilelikde berilmelidir. Daşary ýurt döwletiniň bilim ýa-da bilim çygrynda dolandyryşy amala aşyrýan edarasynyň resmi haty ýa-da arhiw kepilnamasy Türkmenistanyň halkara şertnamalaryna laýyklykda Türkmenistanyň Bilim ministrligi, Türkmenistanyň beýleki ministrlikleri we pudaklaýyn dolandyryş edaralary tarapyndan maksatlaýyn okuwa iberilen Türkmenistanyň raýatlaryna berlen resminamalara bildirilýän talaplaryň ýerine ýetirilendigini tassyklaýan Türkmenistanyň Bilim ministrliginiň daşary ýurt döwletine maksatlaýyn okuwa iberilen Türkmenistanyň ministrlikleriniň we pudaklaýyn dolandyryş edaralarynyň güwänamasy bilen çalşyp bilner. Resminamanyň eýesiniň degişli döwletiň kanunçylygyna laýyklykda hereket edýän we şu Gözükdirijiniň bäşinji böleginde görkezilen talaplaryň ýerine ýetirilendigini tassyklaýan beýleki resminamalary tabşyryp biler. Pasportyň ýa-da onuň ornuny tutýan başga resminamanyň nusgasy we bar bolan ýagdaýynda Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasportynyň nusgasy Bellenen nusga boýunça resminamanyň eýesiniň özi barada maglumat. Mähriban tomaşaçylarymyz, daşary ýurtda alnan diplom ykrar etmek üçin resminamalaryň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen hem dünýäniň dürli künjeginde bilim alan we bilim almak isleýän talyplaryň resminamalarynyň terjimesi ulgamynda ýöriteleşen Makul Hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşmak üçin telefon belgisi, 863 78 96 73 96 48 55. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän türkmenistanly talyplara maslahat hyzmatyny berýän Türkiýäniň Stambul şäherinde ýerleşýän Atavatan danyşmanlyk terjime merkezi, talyplara diňe bir maslahat hyzmatyny bermek bilen çäklenmän, eýsem terjime hyzmatyny hem hödürleýärler. Habarlaşmak üçin telefon belgisi, 90 532 401 71 52. Mähriban muşdaklarymyz, eger-de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlary almak isleýän bolsaňyz, Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň atavatan turkmenistan nokat kom saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny yzarlamagy dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanynda görüşýänçäk, hoş sag boluň!